Hemmäňize salam, bu gün täze wideo bilen garşyňyza çykdym. Ýöne bu wideo Durdymyrat bilen has gyzykly bolar. Durdymyrat gel hany. Salam dostlar. Näme gowmy ýagdaýlar? Gowy. Nirden sen? Mardan. Wow, gowy menem Mardan ekenim. Bolýar, bu günki tema bilen tema geçeli. Bilşimiz ýaly Türkmenistandaky Türkmenistany kabul etýän uniwersitetleriň spisogy bolýar. Sanawy bolýar we o sanaw her ýyl täzeden üýtgeýändir. Bu sanaw hem bu ýyl üçin hem üýtgedildi. Geçen ýylyň sanawy lista uniwersitetleriň sanawy 34 sanakdy, bu ýyl bolsa 43-e ýetdi. Sanawdaky bolan 43 uniwersitetiň 31-i döwlet uniwersitet, galan 12-si bolsa çastny, ýagny hususy uniwersitetlerdir. Men size şu sanawdaky uniwersitetleriň spisogyny şöyle prikrepit edip goýaýyn. Näme üçin ýüzüm ýapyldy? Döwlet uniwersitetlerdaky käbir uniwersitetler täze girdi we olar haýsylary? Rejep Taýyp Erdogan, Sakarýa, Düzje, Bolu, Aksaraý, Atatürk. Wow! Uniwersitetden sanam köpelýär her ýyl. Onda näme Durdymyrat? Men köp-köp sag bolsun diýerin goşulanyň üçin. Biziň Türkmenistandaky arka dostlarymyza kömek edeniň üçin köp sag bolsun aýdýan. Köpräk wideolarymyzda mundan beýläk hem bolarsyň diýip düşünýän. Arkadaşlar, hawa türkçede gürlärik käwagt. Bize abone bolmany, wideolarymyza laýk basmany hiç haçan ýadyňyzdan çykarmaň. Sag boluň.